Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow paýtagtymyz hemem oň töwere boýunça iş saparyny amal aşyryp birnäçe möhüm detgalyň gurulşygy we oň durmuş dözüminiň toplumyň esasy döwrewaplaşdyrylmagy boýunça taýýarlanan taslamaları bilen taşdy. Şeýlede döwlet başçymyz halkymyzyň milli buýsunçy hasaplanylýan alaway itleri we olary ösürip ýetişdirmegiň dünýä nusgulyk ýöreligleriniň döwrewap derejede dowam etdirilşi bilen gyzyklandy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Köpetdağyň eteginäki ajaýyp günjoklaryň birine gelip, bu ýerde Halkara Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň buýrulmasy esasyna gurulýan Desgalar toplumyny alınıp balýan işler bilen tanışdy. Desgalar toplumyny alınıp balýan işler barada ýurdumyzyň Senagat we Gurulşyk önümçigi ministri Halkara Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň ýol başçysy Berdimuhammedow we Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz toplumda alınıp balýan gurulşyk işler bilen tanışlygyň başynda desgalaryň daşky we içki bede gaýratynlyklary, toplumyň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylşy, bükünjogyň aşyklanyş ulgamynyň görnüşleri bilen gyzyklandy. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli desgalaryň bede işlerine ulanýan serişdeleriň ýokary hilli bolmagy, olarda renkleriň öwet bolşy sazlaşygynyň döredilmegi, milli uçgunna bolmagy möhüm talap bolup durýar. Bir yerde hormatly prezidentimizin garamagyna Halkara Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň toplumynyň baş meýilnamasy, onuň şekil taslamasy, toplumyň baş gerelgesiniň görnüşleriniň taslamalary, bir yerde oturdulmagy meýilleşdirilýän alawaýlaryň şekilleri, assosiasiýanyň münberiniň görnüşleriniň, alawaýlaryň sergi meýdançasynyň, piýaselçilikleriň görnüşleriniň taslamalary we toplumyň desgalaryna ulanýan bede serişdeleriniň görnüşleri kötürenildi. Hormatly prezidentimiz görkezlen taslamalar bilen içgen tanışyp, olary birnäçe bellikler aýtdy we degişli düzüçler girdi. Gurulýan desgalaryň taslamalary taýýarlananda we olaryň gurulşygyna ýokary hil derejesine möhüm ähmiýet berilmeligini, olaryň halkymyzyň atyrlar aşyp gelýän milli binagarlyk ýöreliglerine kybap gelmeligini hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygymyz bu orada ýerine ýetirilen işleri ýygydyly gödäwçilikde saklamak babatda vice-premier Durduliýew birnäçe görkezmeler berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz vice-premier Uradgelliýewe ýüzlenip, alawaýlaryň şekilleri taýýarlananda milli ýölgelerden ugralynmalygyny, olarda türkmen alawaýlaryna mahsus wepadarlygyň, edermenligiň öz beýanyny tapmalygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyz Köpetdağyň eteginäki gözel günjoklaryň birine ýerleşýän toplumyň gurulşygy üçin kesgitlenen ýeriň amatlyk derejesine ýokary baha berdi. Bugünjogyň öýe bolşy tebigy aýratynlygy we onuň amatlyk ýeňişlikde ýerleşmegi häzirki döwrüň talabyna we alawaýlaryň tebigatyna kybap gelýär. Hormatly prezidentimiz türkmen alawaýlaryň günni, türkmen bedewiniň güni bilen utgoşduryp geçirmegiň maksadyna aýak boljakdygyny aýtdy we ýurdumyzyň hemde halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senem nasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Halkara Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň ýol başçysy Berdimuhammedow bayramçyk gününe geçiriljek şäherler barada hatabat berdi. Bellenşýäli onuň çäklerini alawaýlaryň bäýseçigi, degişi piýaselçiliklerden geçmek boýunça ýarşlar guralar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli halkymyzyň milli buýsanjy bolup durýan we paýgatly pederlerimiziň dünýä beren bakasyz gymmatly hasaplanýan alawaýlaryň hormatyna gurulýan davralaryň şowhunly we milli ýöreligleri alaýyk derejede gurulmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Şonlukda türkmen alawaýlarynyň taryhyna, olary ýetmegiň milli ýöreliglerine degişli maglumatlar içgin öwrenilmeliler we bu urda alınıp balýan işler netijelik häsiýete eýe bolmalylar. Hormatly prezidentimiz şanly senem nasibetli alawaýlaryň bäýseçiginiň netijeleri boýunça ýeňijini kesgitleýän eminler toparynyň döredilmeginiň, onuň düzüminde bu gurda ýeterlik tejribesi we bilim derejesi bolan hünärmenleriň bolmagynyň wajypdygyny öňe çekip, bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem dawaranyň dowamynda heykel taraşlaryň, suretkeşleriň we zergärleriň türkmen alawaýlaryna başlanýan eserleriniň gurulýan sergide alawaýlaryň öz bolşulygy, wepadarlygy, gaýdugsyzlygy, edermenligi öz beýanyny tapmalylar. Hormatly prezidentimiz bu baradaky guruluny dowam edip, bäýseçiň jemleri boýunça ýeňiji diýilip ýylan edilen alawaýy ýylyň türkmen edermen alawaýy diýen derejäniň berilmeginiň maksadyna aýak boljakdygyny, bu jümlede alawaýlara mahsus häsiýetleriň jemlenligini bellädi. Şeýlekem dawaranyň dowamynda halkymyzyň alawaýtlary ýydak etmegiň usullary bilen baglanyşykly asyrlar aşyp gelýän milli ýöreligleriň öz bolşy ähmiýeti barada giňişliň maglumatlar berilmeliler.
şol ruwatyn özüne bayramçyk nasip etdiği gurulýan medeni köpçülikliň çärelerin bilint dawarlara beslenmegi üpsün edilmeliler. Döwlet başlarymyzy toplumda ýerine ýetirilýän gurulşyk işler bilen tanışyň barşynda bu ýerde alınıp bolýan işler synlady we diskalaryň bir bütüň sazlaşygy emele getirmegine mühim ähmiýet berilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz toplumyň gurulşygyna alınıp bolýan işleriň ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi we onda zerur bolan ähli mümkinçilikleriň şeýlekem bu ýerde halkary ähmiýetli çäreleri geçirmek üçin aňrybaş şertleriň düredilmegi babatda bir näçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz gurulşyk işlerini talaby laýyk alyp barmagyň zerurdygyny bellep, bir ýerden ugrady. Döwlet başlarymyz ýol ugra, dagy teginnäki ýollaryň çatyrygynyň merkezine oturdulan heykeliň ýanyna saklandy. Ajaýyp ahyltyky bedegine atlanan arkasy dutarly türkmen ýigidiniň heykeli ady riwayaty öwrülen Şükür Bagşynyň hormatyna dikedildi. Taryhdan belli bolşýaly Şükür Bagşy özüniň şawram şelpeli dutary bilen türkmen halkynyň milli saz diplomatiýasyny dawarlandyrýar. Munyň özü Mehriban arkadagymyň paragatçylyk sazy, dostluk, dogunluk sazy diýen kitabyna has aýdyň beýan edilýär. Döwlet başlarymyz ýadygärligiň we onuň töwerekleriniň awadanlaşdyryş derejesini ölçekip, bu ýerleriň arasaçylyk we ekologiýa ýagdaýy bilen baglanyşykly meseleleriň hemişe ünüs merkezine saklanmalygyny taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birine bina edilýän we mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramy nasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän Söwda we din jarşy merkezli diskalar toplumynyň gurulşygynyň alınıp bolýan ýerine geldi. Bu ýerde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew döwlet başçylygynda Söwda we din jarşy merkeziniň gurulşygyna alınıp bolýan işler, toplumyň çägine bina edilýän diskalar we olaryň aýratynlyklary, aýratynla bu ýerde bina edilýän ýaşaýyş çaýlaryna döredilýän mümkinçilikler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygy, olaryň bedek aýratynlyklary we jaýlaryň otaglaryna döredilýän şertler bilen tanışdy. Bellenşäli bu ýerde her bir öýüň otaglarynyň içki bedegi işleri ýaşaýjylaryň islegleri esasyna ýerine ýetirilýär. Ýergelene aýtsak, ýaşaýyş çaýlaryna köp çağaly maşgaralar üçin ýetlenilen 6 we 7 otagly, meýdany 638,4 metre barabar bolan öýleriň bardygynam aýratyn bellemeli. Şeýlekem aşganalyň, mihman otagyny, ýatylýan otaglaryň, çağalar üçin ýetlenilen otaglaryň awadanlaşdyryşy, şol sanyna otaglary sanly ulgam bilen injamlaşdyrmak, mebeller bilen üpsün etmek günden-güni ýaşaýjylaryň islegleri esasyna amal aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz otaglarda döredilen şertler bilen gyzyklanyp, olaryň bedek aýratynlyklaryna, türkmen halkyna mahsus bolan ýörelgeleriň üpsün edilmeligine, şonlukda işleriň ýokary hil derejesine ähmiýet berilmeligine ölçekdi. Hem de meýilleşdirilen işleriň ýokary derejede ýerine ýetirilmegi babatda vice-premierler Durduliýewa we Gylyjewa hem de Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew bir näçe anyk tawşyklar berdi. Ma'lum bolşýaly günden-güni milli liderimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň dürli künjeklerini giňmeçeli özgertmeler amal aşyrylýar. Ähli gurlarda alınıp bolýan özgertmeler maksatnamalarynyň ýerine getirilişi hormatly prezidentimiziň hemişelik ünüs merkezine saklanýar. Paýtagtymyzyň awadanlaşdyrylmagy we şäher gurşawyna ekologiýa awadançylygynyň üpsün edilmegi bilen baglanyşyk meseleleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ornuny zerur tagallary edilýär. Aşgabatyň durmuş gurşawyny ösdürmek işleriniň taýdaşyk häsiýeti eý bolmagy paýtagtymyzy mundan meýlekde ösdürmegiň esasy ýörelgesi bolup durýar. Soňra hormatly prezidentimiz garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän toplumyň çägini gurulýan Sewitde iňuli Söwda we din jarşy merkeziniň gurulşygyna alınıp bolýan işler bilen tanışdy. Bu ýerde döwlet başçylygynyň garamagyna merkezde gurulýan binalaryň aýratynlyklaryna, olaryň içki we daşky bedek işlerine ulanýan gurulşyk serişlerine degişli taslamalar görkezildi. Şeýlekem toplumyň umumy görnüşi barada giňişen maglumat berýän şekiller, toplumyň çägine oturdylýan suw çuwdurumlarynyň işeş aýratynlyklaryny beýan edýän görnüşler görkezildi. Suw çuwdurumlarynyň işinde häzirki zamanyň tany tehnologiýasy işen ulanlyp, olaryň hereketi joşgyny sazlar bilen goşdurulýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini gurşap alan giňerimli özgertmeleriň öňmaşçysy bolmak bilen Aşgabat milli liderimiziň başlangyjy boýunça we başdanlygyna Türkmenistanyň ýygyderli durmuşa geçirýän oňyn beýtaraplyk, paragatçylyk tüýjülük we hoşniýetli goňşuluk syýasatynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Milli liderimiz
paýtagtymyň güzel künjekleriniň birine bina edilýän we birnäçe durmuş maksatly desgalary özüni jemleýän büýük toplumyň Aşgabat diýilip atlandyrylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Munyň garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygyna ajaýyp soňgut boljakdygyny belläp, hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimine bu babatda degişli işleri alyp barmagy tapşyrdy. Milli liderimiziň belleşýäli Aşgabat dürli döwürlerde soňgut saatlarynyň ilham çeşmesine gürli. Tarihin dowamynda Aşgabat şäherini wasp edýän birnäçe soňgut eserler döredildi. Munyň özi dürli döwürlerde aşyklaryň şäher hökümine karar edilen Aşgabat barada soňgut eserleriniň, aýdymlaryň ýanglanynyny alamatlandyrýar. Dige bir ýurdumyzda däl, eýsem onuň daşyna da uly meşhurlyk gazanan Ussat aýdymçy Murat Sadiqowyň Aşgabady wasp edýän aýdymy köpleriň ýadyndadyr. Где шел песками караван, от знойной пыли задыхаясь, расцвел, как нежный гулистан, мой город, солнечный оазис, каком бы ни был я краю, я песню о тебе пою. Любимый город, город-сад, мой Ашхабад, мой Ашхабад. С листвой ярыки говорят. Melim bolşýaly, ýurdumyň baş şäheri Aşgabat, taryhyň dürli döwürlerine dürli uşunly keşfe eý bolup, ol ýaşaýyş üçin amatly şäher hökümine köpleriň hakydatyna ýagşy ýatlama bolup taklanýar. Her döwürde ösüşüň täze tapgyrlaryny başdan geçirgen paýtagtymyz barha gözelleşdi. Täze keşfe eý boldy. Birnäçe özgörüşleri, ösüşleri başdan geçiren Aşgabatda giýinmeçleri özgörtmeler, maksatnamalar durmuşa geçirildi. Bu bolsa paýtagtymyzyň binagarlyk keşfiniň tapgyr-matapgyr gözelleşmegini, onuň her döwürüň ruhyna kabap keşfe eý bolmagyny şertlendirdi. Ajaýyp aýdymlarda wasp ýetirilýän Aşgabadyň türkmen halkynyň ýürek guýsanjyny, uwunjyny öwürlenligi hemmelere mälimdir. Häzirki döwürde ak mermerli Aşgabat özüniň binagarlyk aýratynlygy, tazaşly ösüşi bilen haýran galdyrýar. Dünýäniň owadan we ýaşamak üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň hataryna ornuny barha pugturandyrýan Aşgabat, täsin binagarlyk çözgütleri eý bolan öz bolşy desgalary bilen birnäçe gedek Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girdirildi. Munyň özi ýurdumyzyň baş şäherine alınıp balýan işleriň dünýä nusgulukdygynyň aýdyň nyşany bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şunlukda häzirki döwürde de Aşgabady wasp edýän aýdymlaryň sany barha artýar. Mälim bolşýaly ýurdumyzda giňden tanalýan soňgut satlary Ategelli Garýagdyw, Tuğhan Urazberdiw, Parahat Amanurdiw we beýleki bagşy sadanlar, istradaçylar ýurdumyzyň baş şäherini wasp edýän aýdymlar döretdiler we ol eserler halkymyzyň söýgüsine münasip boldy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany şygar bilen geçýän mukaddis garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy bilen gabat gelýändigini we onuň giňden bayram ediljekdigini belläp, bu şanly tenem nasibetli medenet we turmut işgärleriniň arasynda dörejilik bäýseçiginiň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Döwlet daşlarymyz ak mermerli Aşgabady bagşlanyp dörediljek aýdym, onuň goşgusynyň, tadynyň we aýdymy ýerine getirjeginiň sadaşygyndan döremelligini aýdyp, onu halkymyzyň bilint ruhunyň, bagtyar durmuşynyň öz beýanyny tapmalydygyny belledi. Mehriban arkadagymyň belleşýäli Aşgabat takyna dörediljek aýdymlar, paýtagtymyzyň güzel keşfini suratlandyrýan şekiller bilen utgoşdurylmalydyr. Hormatly prezidentimiz bäýseşiň ýeňjileriniň Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry dörejilik bäýseşiginiň ýeňjisi hökümine yglan edilip, ýurdumyzyň tenagatçylar we telekeçi birleşmesi tarapyndan fiýlanmalygyny aýtdy we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzy täze toplumda ýeri sewda merkezleriniň işini guramagyň ýöňde barçy tezgütleriniň hem-de döwrewap bezek pikirleriniň öz beýanyny tapmalygyna ünsçekdi.
Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz bu toplumyň ady bilen baglanşykly degişli nişany taýýarlamak, onuň gözellik, ykjamlylyk we amatlyk ýaly urlary özüne jemlemek bilen baglanşykly meseleleri gözeňde tutmak babatda degişli ýol başlara birnäçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyz boýunça iş saparyny dowam edip, şäheriň işigirlik we durmuş ulgamyna degişli merkezleriň kemale gelen ýeri bolan Günorta Künjegine geldi. Ýolugura milli liderimiz paýtagtymyzyň Günorta Künjegindäki şa ýoluň ugruna bina edilen Agoý awtobus duralgysynyň ýanyna saklandy. Häzirki döwürde diňe bir paýtagtymyzda däl, eýsem ýurdumyzyň ähli künjeklerini döwrewap ýol ulug düzüminiň döredilmegine, ýollarda sürüjüler we ýolagçylar üçin ýokary derejeli şertleriň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilýär we munyň özi döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birine gülli. Şäher duralgysynda ýolagçylar üçin ähli amaty şertleriň döredilmegine, olarda wagty bilmek we ýurdumyzyň durmuşyndaky täzelikler bilen tanışmak üçin mümkinçilikleriň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda degişli ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz halkara hyzmatdaşlygynyň we ýurdumyzda maýy oýun teatratynyň uly ýarwaçlyklary besenýäniňi alamatlandyrýan gurulşyklar senledi. Şäheriň Günorta Künjegine bina edilen Türkmenmaşy Döwlet Täzeçilik Bankynyň täze binasynyň gurulşygyna işler belirlenen meýilnama laýyk derejede alınıp barlýar. Milli ykdysadiyetimiziň ýedigderli kuwatlanmagyna, ýurdumyzyň bank mali düzümine möhüm ornuň degişligini belläp, döwlet başlarymyz bankyň gurulşygyna ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň, onu häzirki zamanyň ötün tejribeleriniň ulanylmagynyň, bankyň işine döwrewap sanly ulgamyň ornaşdyrylmagynyň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. We vice-premier Müşýikowa hemde Merkezi Bankyň ýol başçysy Anna Durduýewa gurulşyk işleriniň barşyny ýedigderli gözegçilikde taklamak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň öňden gelýän hyzmatdaşy bolan Fransiýanyň buýuk kampaniýasynyň hünärmenleriniň gatnaşmagyna bina edilen bankyň gurulşygyna alınıp barýan işler synlap, gurulşygyň keskitlenen meýilnama laýyklykda alınıp barmak bilen baglanşykly meseleleri bir gözegçilikde taklamalygyny tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden Tenagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň täze binasynyň gurulýan ýerine tarap gurady. Ýolugura döwlet başlarymyz Nusoy diýilip atlandyrylýan awtobus duralgysynyň ýanyna saklandy. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde şäher ilatynyň üpçünçilik meselelerini we bu degişli hyzmatlaryň ýokary derejede bolmalygyny belläp, bu işleri ýedigderli kämilleşdirmegiň wajypdygyna üns çekdi. Aýratynda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň dawrlandyrylýan ýylyna amala aşyrylýan işler Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanşygaryna kybap gelmelidir diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Tenagat Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň täze binasyna gelip, bankyň gurulşygyna alınıp barýan işler bilen tanışdy. Onu işgärler üçin bolşýaly, bankyň müşteriler üçin hem ähli zerur şertleriň döredilmeligini belledi. Şeýlekem bankyň işinde müşterilere hyzmatlaryň durly görnüşleri, şol sanyna tanly ulgam arkaly ýerine getirilýän hyzmatlar hödürlenmelidir. Şonlukda bu ýerde alınıp barýan işler ýokary halkara tejribelerine, täzeçilik tehnologiýalara dayanmalydyr diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz bankyň binasynyň içki bedek işleri bilen gyzyklanyp, onu milli bedek aýratynlyklaryna, bankyň diwarlaryna, türkmen hallary bilen baglanşykly bedeklere möhüm ähmiýet berilmeligini, iň esasy bolsa bankyň hyzmatynyň peýdalanýan müşteriler üçin zerur şertleriň döredilmeligini aýtdy we bir ýerde alınıp barýan işleri ýedigderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Şeýlekem milli liderimiz binanyň içki bedegine türkmen halkynyň gadymdan gelýän millilik ýörelgeleriniň öz beýanyny tapmagynyň uly ähmiýetiniň bardygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz milli sungatymyzyň ähli görnüşleriniň oýlanjykly ulanylmagynyň ýerlikli boljakdygyny belläp, göwerçek barelyef, nakkaş heýkel eseri bilen bedemek barada degişli ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz paýtagtymyz boýunça guralan iş saparynyň jemini jemläp, ýurdumyzyň baş şäherine alınıp barýan gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesine eýe bolmagynyň, olaryň belirlenen möhletlerde tamamlanmagynyň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Şonlukda deskalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagyna, şol bir wagtyň özünde binalaryň inženerçilik tehnik düzümleriniň we aşyklanýan ulgamynyň gurulşygyna ýören jogapkärçilikli çemilçilmelidir diýip döwlet başlarymyz belledi we vice-premier Durduýewa burada alınıp barýan işleri ýedigderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimligine dönüp, paýtagtymyzda garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän deskalarda alınıp barýan işleri hemde şäher ilatynyň durmuş düzümine degişli wajyp meseleleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy.
Milli liderimiz yurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň esasy wezipetiniň gurulşyklaryň hilini gözükçi etmekden abarat bolup durýanyny bellädi. Şeýlelikde yurdumyzyň ýakly ýerlerini we paýtagtymyzda ýerine ýetirilýän gurulşyk işleriniň ýokary hilli bolmagyna aýratyn ähmiýet berilmeliler. Munyň özi dürli maksatly gurulşyklaryň hemmesine degişi talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu babatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygynda vice-premier Müşşikowa yurdumyzda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň ýagdaýy, olaryň üçünçilik derejesi bilen baglanyşykly meseleleri hemişelik üns merkezine saklamak we bu babatda zerur bolan çözütleri kabul etmek babatda birnäçe anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz yurdumyzyň banklaryna alınıp barlayan işleri häzirki zamanyň ösen taraplaryna laýyk derejede guramak we müşterilere edilýän hyzmatlaryň hilini, derejesini ýokarlandyrmak meseleleriniň wajypdygyny aýdyp, bu babatda degişi ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz ähli toplumlara ornaşdyrylýan häzirki zaman usullarynyň, milli ýörelgeleriň, türkmen halkynyň ruhy dünýäsine mahsus desturlaryň giňden wagt edilmeginiň wajypdygyny belläp, bu babatda degişi ýol başlara birnäçe görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda ýaýbanlandyrylan şäher gurulşyk maksatnamasynyň ýygyderli durmuşa geçirilmeginiň, durmuş üçünçilik ulganyna degişli gullaklaryň tazyşykly işiniň ýoly goýulmagynyň möhümdigini aýtdy we hemmelere ýüňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edareleriniň harby gullukçylarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokurlandyrmak boýunça durmuş geçirýän döwrewap harby özgertmeleriniň çäklerini ýetip gelýän watan goraýjylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Bäherden Kerki we Garabogoz serhet birikmelerini täze döwrewap binalar toplumy we ýaşaýyş jaýlary açylyp ulanmaga berildi. Bayramçylyk öňsüresine täze binalar merdany serhetçiler üçin ajaýyp toýsowgady boldy. Kerki serhet birikmesinde durqut täzelenen 2 gatly döwrewap serhet galanyň asyjda barasam, ýokary ukanatlyga besenip, hormatly prezidentimiň kabul eden harby özgertmeleriniň şeýlede muqaddas garaşdyrmanyň ajaýyp meýweleri hökmünde döwlet serhetimiň ygtybaly goragyny öpüşine diýen merdany serhetçilere bayramçylyk sowgady boldy. Dawarada edilen çykyşlarda watan goraýjylarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli döwrewaplaşdyrýan Mehriban akadamyda alkyş sözleri şeýlede ýetip gelýän watan goraýjylarynyň güni münasibetli gutluklar beýan edildi. Bu ýerde hormatly bilen serkerde başymynyň tagalaty bilen döwlet araçaýaklarymyzyň goragyny netijeli peýdalanylýan dörli kysymdy döwrewap harby tehnikalaryň ýerleşdirilmegi muqaddas serketlerimizin mäkan goralýanynyň aýdym sultnamasy boldy. Serhet galada döwrewap enjamlaşdyrylan lukmançylyk gulluk hyzmat ediş okuw otaglary, kitapxana, eskeler ýatakhanasy we naharxana bolup, dörli maksatly ammarlar şeýlede serhetçileriň ýaşaýyş durmuşy üçin dördilen zerur şertler olaryň jogapkäli gulluklaryny üstünlikli berja etmekde ýokary hilli mümkinçiliklerdir. Mundan başga da bu ýerde göýe önümleri, egin eşikleri, hojalyk hemde gulluk durmuş maksatly emlekleri, tehniki enjamlary saklamak üçin döwrewap ammarlar, dörli maksatly desgalar, döwrüň talabyna laýyk bolmagy, watanymyzyň araçaýaklaryny goraýan serhetçileriň jogapkäli gulluklaryny üstünliklere beslemeklerine gönükdirilendir. Durqu täzelenen serhet galada gulluk alparyan serhetçiler şeýle ýaşaýyş durmuş hem gulluk şertlerini döredip berýän hormatly prezidentimize sag bolsunlaryny beýan edip, watanymyzyň güllä besmek ugruna mundan meýlekde ak ýürekden gulluk etjekdiklerini anlanýarlar. Ýurdumyzda giňden belenip geçilýän watan goraýjylarynyň günniň öňsirasyna Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Bäherden serhet birikmesinde durqu täzelenen lukmançylyk binasynyň açylyp ulanmagy berilmegi göwün joşturjy pursatlara baý boldy. Aslında barasynyň dowamyna çykyş eden harby gullukçylar, hünärmen lukmanlar döwrewap binada döredilen mümkinçilikleri barada bu ýysan bilen belläp, hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Lukmançylyk ýerine hormatly bilen serkerde başymynyň adyndan ýürütilýän lukmançylyk awta ulaglarynyň sowgat berilmegi. Dawaratnyjylary hemde bu ýerde zähmet çekjek lukman hünärmenleri muqaddas boşlaryny hasa üstünlikli berja etmekle uruklanyrdy. Bu döwrewap awta ulaglarda til lukmançylyk kömegini bermek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilen aýratyn bellenmäge münasipdir.
Lokmançylyk ýeriniň gurulşygyna tapatanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlara goşurly. Ählamatlyklary bolan döwrewap lukmançylyk ýeri häzirki zaman lukmançylyk injamlary bilen injamlaşdyrylyp, bu ýerde bejes otaglary, iş otaglary bilen bir hatarda dermanxana, dinjaş ýerleri naharxana bolup, haragulukçylaryň we olaryň maşgala agdalarynyň saglygyny berkitmäge ähli mümkinçilikler döredilenle bilen tapatlanýar. Häzirki zaman lukmançylyk injamlary üpjün edilen bu döwrewap binada ýokary hünärli harby lukmanlar ihlatly zähme çekýärler. Serkeçi lukmanlar Mehriban akadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly köpçülükli ilmi eserlerinden giňden gollanyp, serkeç şäkde bitýän dürli dermanyk ösümliklerinden melkellik çaýlary, şifa beriji içkiler taýýarlap, olary serkeçi etkenleriň saglygyny berkitmekde netijeli ulanýarlar. Hünär baýramçylyklaryny täze ýaşaýjy jaýlaryna garşy alýan serkeçleriň hatyryna döwlet serket gullugynyň kerket serket birikmesiniň harby gullukçylarynyň bolmagy, bu ýerde gulluk edýän harby gullukçylaryň baýramçylyk şahatlygyny goşalanyrdy. Watanymyzyň günnäger çäkleriniň goragyny üpjün edýän türkmen edelmen ýürüte maksatly toparnyň serkerdeleriniň onuny çady. Täze ýaşaýjy jaýlarynyň bagtyar eýler bolýar. Ählamatlyklary gözden tutulan bu ýaşaýjy jaýlar hem döwlet serket gullugynyň gurulşykçy hünärmenleriniň bina etmekleri, olaryň bu uğurdan ýeterlik tejribe toplanlyklaryny aýdyn suwtnama bolup durýar. Bu ýerde däpde suwlar milli ýörelgilerimizde münasip orun berilmegi dawaranyň öz borçlugyny artdyrdy. Bu ýaşaýjy jaýlaryna gündelik durmuş hajatlary üçin zerur bolan ähli mümkinçilikleriň gözden tutulmagy, hususan ýaşaýjy jaýlaryna aýratynlykda mihman otagynyň, ýatylýan otagyň, çağalar üçin otaglaryň we oýun meýdançasynyň gözden tutulmagy, ýaşaýjy jaýlaryna göçüp gelen bagtyar maşgalary hasy begenlerdi. Ýaşaýjy jaýlarynyň giň gerimde ýagty otaglary döwrewap mebelleri bilen aşganasyna bolsa, ýokary kili hojalyk injamlary üpjün edilipdir. Täze öýlere göçüp baran bagtyar serkeçiler we olaryň maşgala agdalary öýleri barada taýda tagallar edip şeýle ajaýyp ýaşaýjy durmuş hem gulluk şertlerini döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Döwlet serket gullugynyň Garabogul şäherine ýerleşýän harby bölüminde ýurdumyň Demirgaly Günmatar çäkleriniň goragyny üpjün edýän serkeçiler hem de olaryň maşgala agdalarynyň ençemesi watan goragçylarynyň güni münasibetli döwrewap ýaşaýjy jaýlarynyň bagtyar eýler bolýar. Bu döwrewap ýaşaýjy jaýlaryna ählamatly şertler döredilipdir. Ýurdumyň çetki künjeklerine ilatly ýerlerden uzakda öz jogapkärlik gulluklaryna üstünlikli berjä edýän merdana serkeçiler hem de olaryň bagtyar maşgala agdalary üçin bina edilen ýaşaýjy jaýynyň ýanaşyk ýerleriniň oňoýly awadanlaşdyrmagy, gök baglar bilen gorşalmagy ýaşaýjy jaýynyň görküne gör goşýar. Şeýlede bir ýerde çağalaryň oýun meýdançasynyň gözüne tutulmagy, täze jaýyň eýleriniň çağalarynyň wagtlaryny şadyan geçirmekler üçin ähli mümkinçilikleriň döredilenliginden habar berýär. Ählamatlyklary bolan döwrewap ýaşaýjy jaýlaryny döwlet serket gullugynyň gurulşykçy hünärmenler tarapyndan bina edilmegi aýratyn belliliklidir. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar ýaşaýjylar türkmeniň asly däpde suwlaryna erip, täze jaýy üzelik tütödüp toý saçagyny giňden ýazdylar. Ýaşaýjy jaýlarynyň giň hemde ýagty otaglary döwrewap mebelleri bilen aşganasyna bolsa, ýokary kili hojalyk injamlary üpjün edilipdir. Täze öýlere göçüp baran bagtyar serkeçiler olaryň maşgala agdalary öýleri barada taýda tagallar edip şeýle ajaýyp ýaşaýjy durmuş hem gulluk şertlerini döredip berýän Mehriban akadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormatly belen serker dawaşymyzyň taýda tagallarlary bilen watan goragçylarynyň güni münasibetli harby gullukçylaryň we olaryň maşgala agdalary üçin täze ýaşaýyş jaýlary açylyp ulanmaga berildi. Bize de şol täze ýaşaýyş jaýynyň almak bagty mesler etdi. Biz muňa maşgalamyz bilen diýsem guýsanýas we begenýär. Biz de hormatly belen serker dawaşymyzdan görelle alyp harby gullukçylary okatmakda, öwretmekde hemde döwlet serketimizin goragyny putalandyrmakda goşandymyzy goşarys. Fırsatdan peýdalanyp watan goragçylarynyň güni münasibetli hormatly belen serker dawaşymyzy Mehriban halkymyzy watan goragçylaryny tüýsüregimden gutlaýar. Hormatly belen serker dawaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmadama rowaj alsyn. Täze ýaşaýyş jaýyny sowgat beren hormatly belen serker dawaşymyza agdy bir maşgalamyzyň adyndan
sağ bolsun aýdar. Serhetçilerin maskalalar üçün gurulup ulanmağa verilen döwrewap ýasaýys jaýlaryň giň ýakty otaglary her bir bagtyar maskalanyň belent basaryny göwe ýetirýär. Watan gorowçylarynyň güni münasibetli gurulup ulanmağa verilen döwrewap ýasaýys jaýlaryny durmuşyň hödürini görüp ýasamak bagty hem bize meser etmegi biz üçün diýsen ýakyn pursatlaryň biri boldy. Şeýle bagtyar zamanada ak öýlerde çağalarymyz maskala agzalarymyz bilen ýaşamaklygy giň mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzy alkyslarymyz aýdýar. Şu buýsançly pursatdan peýdalanyp watan gorowçylarynyň güni münasibetli gahrman arkadamyzy, mehriban halkymyzy, täze ýaşaýyş jaýlarynyň eýeleri bolan bagtyar maskalalary watan gorowçylarynyň güni münasibetli tüýsüremden gutlaýar. Gahrman hem mehriban arkadamyzyň jany sag, başy dik, ömrü uzak bolsun, durmuş maksatly ähli beýik işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Türkmenistanyň Saýlaw kodeksiniň 6-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça dowam edýän jemgyýetçilik syýasy çäräniň çäklerini milli synçylar hasaby almak geçirli. Olar şu pursatdan başlap özläriniň hukuklarynyň çäklerini saýlaw işine syn etmegi amal aşararlar. Olaryň ähletine degişli şahsiýetnamalar goşurly. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girdimek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny şolsana Milli Geňeşiň işini kämilleşdirmäge degişli kanuny kabul etmek bilen ýurdumyzda kanun çykarjylyk idarasynyň 2 palataly düzümine, halk maslahatyna we mejlise geçilýär. Munyň özi halkara hukugynyň umumy iqrar edilen ýörleglerine we kadrlaryna, dünýä we milli demokratik tejribesine gybap gelýär. Baş kanuny üýtgetmelerin we goşmaçylaryň girdilmegi hemde milli parlamentiň konstitusiýon özgertmeleri durmuşa geçirmegiň çäklerine 2 palataly ulgama geçmek bilen bagylykda Türkmenistanyň Saýlaw kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girdildi. Milli synçylary bellemek hukugy syýasy partiýalara, jemgyýetçilik birleşmelerine, raýatlar toporlaryna we dalaşgarlara degişirler. Şuň kuwata çenli Demokratik Partiýadan, Senaçylar we Telekeçiler Partiýasyndan, Agrar Partiýadan, jemgyýetçilik guramalaryndan, şonuň ýaly raýat toporlarynyň 436 synçy, şol sany Ahal vilayaty boýunça 61, Balkan vilayaty boýunça 88, Daşowdy vilayaty boýunça 80, Lewap vilayaty boýunça 83, Mary vilayaty boýunça 92 hemde Aşgabat şäher boýunça 32 synçy hasaba alındy. Olar üçin okuw maslahatlar guralar. Bu bolsa olara milli saýlaw kanunçylygyna üýtgetmeler, özleriniň wezife borçlary hemde öňde durýan saýlawlary geçirmegiň tertibi bilen has dowlat tanşmaga mümkinçilik berer. Saýlaw kodeksine laýyklykda milli synçylaryň saýlawlara syn etmek boýunça hukuklary olaryň hasabandan gününden başlanýar we saýlawlaryň netijeleriniň resmi taýdan çap edilen gününi tamamlanýar. Saýlaw çäresiniň açyklygy olara milli synçylaryň gatnaşmagy bilen üpçün edilýär. Synçylar saýlaw toporlarynyň mejlislerine gatnaşarlar. Vilayet, etrap, şäher halk maslahatlarynyň degişli mejlislerine saýlawlara taýýarlyk görülmegine hemde geçirilmegine Türkmenistanyň saýlaw kanunçylygynyň berja edilişine syn ederler. Ses bermäge gatnaşýanlaryň sany bilen tanşarlar. Ses bermegiň öňýanyna, ses bermek üçin niýetlenen gutular möhürlenene, ses berilişiň barşyna, sesler hasaplanana, şonuň ýaly saýlawlaryň netijeleri kesitlenene we umumy jemleri jemlenene gatnaşarlar. Mundan başga olar çäräniň guramaçylyk derejesine we ýurdumyzdaky hereket edýän kanunçylygyň berja edilişine baka bererler. Saýlaw çäresiniň hakyky erkinligini hemde demokratikligini üpçün ederler. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän oňun özgertmeleriň üstünliklere beslenmeginiň ygtybarly binýady bolan demokratik ýolagulary giňeltmegiň ýoluna nowata wajyp edim bolar. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň saýlaw bilen innowasion ösüş ýoly ähli puduklaryň hünärmenlerinden ýokary ussatlygy, bilimlerini ýetirli ösdürmegi, oňa taýýarlykly, dörejlikli işlemegi, ilmi tehnika ösüşiň gazananlarynyň erkin baş çykarmagy talap edýär. Täze ol ýokary hünärli işgärliň täze neslini terbiýelep ýetişdirmegi maksat edilýär. Bu babada sanly bilim ulgamynyň mümkinçilikleri möhüm ähmiýete eýdir.
Türkmenistan'ın sahne bilim ulgamını ösürmek hakkında konsepsiya bilim almağın elektron maglumat çeşmesine el yeterli öpçün ediye. Konsepsiya layıklıkta yurdumuzda bilim bermen kilini yuqurlanırmak ve oku derslerini okutmak işinne maglumat aragıtnışık hemim uzak aralıktan bilim vermek teknologilerini ulanmak boyunca işler durmuşa geçirliye. Hormatly Prezidentimizin sahne bilim başlanışları esasında Türkmenistan'ın Goranmak Ministrliğinin Harbi Institutuna sahne bilim ulgamı arkalı oku sapakları izgidirli geçirliye. Institutun harbi talipleri sahne bilim ulgamının mümkünçülüklerini neticeli ve doğulu peydalanyalar okumağı, hüner öğrenmeğe ulu mümkünçülükleri dörütüp beriyen mehriban arkadağımıda Harbi Institutun muğlimleri ve talip yaşları alkış ve hoşçalık sözlerini beyan ediyorlar. Hormatly Prezidentimizin yurdumuzda azık bolşuluğunu dörötmek ilati yılın ehli paslana Türkmenin bereketli toprağına yetiştirilen gök bakçı ve meyve önümleri bilen bolelini öpçün etmek vavatda öňde goýuny wezipelerini durmuşa geçirmekde. Ahal ulayetinin zähmet söýür hemim edermen ýaşaýjylarym tutan ýerli zähmet çekýärler. Muňa bolsa ulayetin Enew şäherine ýerleşýän ýyladyşhany şertlerinde yer tuğdunusynyň bol hasylyny önürýän tuğduny harit nişanly hususy kärhananyň eşgärleriniň çekýän zähmetlerim aýdyň masallar. Ma'lum bolşýaly ýylyň may we iýun aýlary yer tuğduny hasylynyň beşip ýetişýän döwri bolup durýar. Yer tuğdunydan taýýarlanan mürəppədir on qaky bolsa jany terenkar çaý başynyň lezzetidir. Şeýle nagmaty önürýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ahal ulaýatynyň Enew şäherine ýerleşýän tuğduny harit nişanly telekeçi kärhanada halkymyza hyzmat edip gelýär. 0,16 hektar meýdanyna ýerleşýän bu yer tuğduny ýyladyşhanasyna işler döwrüň ösün talanyna laýyk görnüşde ýerine ýetirilýär. Yergileni belesek yer tuğdananyň ýyladyşhana şertlerini ýetişdirilmeginiň ähmetli tarapy oň açyk meýdanyna qagaranyny 25-40 götürüm zeper etmek ähtimallygy aradan aýrylýar. Yer tuğdanany ýyladyşhanalarda ýetişdirmeň ilkinji şerti bolsa, içiniň howasynyň 20-25 gradus ýylalykda bolmagy we ekmek üçin oň saýlamy biziň howa şertlerimize laýyk gelýän görüşniň saýlanyp almagydyr. Şetiller oturdulany her biriniň arasynyň 30 cm açylmagy hukmany bolup durýar. Sebebi ýygy oturdulan yer tuğduny şetilleri ballak çykaryp bilmeýär we hasyllygy peselýär. Ululup ýaýran yer tuğdunynyň artyk ösen ballaklaryny aýyrmaklyk yer tuğduny hasylynyň bol bolmagy üçin ören ähmetlidir. Egerde gyş pasylyny howanyň maýly günleri ýyladyşhananyň örtüge aýrylsa, ýagny gün şöklesiniň düşmegine şert döredilse, yer tuğdunynyň hasyllygy hasym ýokary bolýar. Bu datly meýwany halkymyza bolulyn ýetirmekde köp işler alyp barýan Ahal ulaýatynyň Enew şäherindäki tuğduny harit nişanly yer tuğduny hasylyny önürýän telekeçi kärhanada häzirki wagtda 25 adam zähmet çekýär. Olaň ahlasly zähmetleri bilen ýygnalýan yer tuğduny hasyly göze gelewli plastik gaplara gaplanyp aljylara ýetirilýär. Türkmenistan parahyjylygyny ananşmagyň watany ýylyny zähmet üstünliklerini besleýän telekeçi kärhananyň agdy bir işgärleri türkmen telekeçilerine dürüdüp berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkış sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 23-nji ýanwarda saat 20-den 26-njy ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty bolunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan welaýatyny ötkäpdirän bulusly howa bolup, bu nordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecetine 4 gradus sowukdan 1 gradus içini maýl, gündüzine 7-10 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdirän bulusly howa bolup, bu nordan telesekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gecetine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 6-11 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäpdirän bulusly howa bolup, bu nordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecetine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 7-10 gradus maýly bolar. Leva welaýatyny ötkäpdirän bulusly howa bolup, Demazgyn nordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecetine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 4-9 gradus maýly bolar.
Daşul vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup Demirnazyk Günogordan öteli sekundy 7-12 metr eken şemal öter. Hawa gejesine 4-9 grad soğuk, gündüzüne 1 grad soğukdan 4 grad çenli maýly bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup Günogordan öteli sekundy 8-10 metr eken şemal öter. Hawa gejesine 2-4 grad soğuk, gündüzüne 5-7 grad maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 26-syna magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlary häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjikleriniň möçörüniň kadadan 10 motorum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňuýsy täsirlerini öňelmek üçin agyzy burun örtüklerine ulanmagy, şeýle-de gyş paslaryna howanyň derejesini öýtgýäni nazar alyp pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz ýylyň islenik paslaryna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.